Jelsede aýtdym, mes namazy haddil imkan mesjitde okydan geliň. Üstady ýolda-da mesjit bar. Haddil imkan, çünki biz olakan maksadymyz namazda. Allahu ekber diýip durka bir uzry şer'iň bolmasa, mesjitden galmaklyga bir hiç unwan ejazy ýok. Yani haddil imkan hem şunu şeýtmeli. Ondan soramda heftede iki gün mesurat bar. Zenanalara gürrüň bar. Tertibi-de şeýle ki, sagat 8 gün uzak bolýar, gysga bolýar. Şu 8, 8 ýarym şu mezende-de bir gün Akgalada, bir gün meň öz öýümde. Şo zenanlaryň özleri başlaýarlar, külli zenanlaryň özüne edara bolýar. Otam ahyr wagtda zenanalara biraz diniň gürrüň berilýär, belen guw bilen poçta perde. Bir saat on ýarymdan ta ýazda o çelepenç on birden 45 geçen, ýaňky hawa 15 dagyk geçýänçä-de ähkam aýdylýar şulara, halaldan, haramdan. Dogrudan şu bilmeli zatlar bar, ähkamat ilahi, fykhy müýesseriň üstüne şu zatlar aýdylýar. Otam şu taýdan görde hanabadalarymyzyň üstüne biz çyndan pikir etmeklik gerek. Penşenbe gün ştada Ýekşenbe güni Akgalada bolýar. Ýaňky o Şirini Furuşi Ali bardyr, Şirini Ali daýy, şeýdemi? Şeýdemi? Daýy Alimi? Hawa. Ha berekella. Şon dogry şon düýbünden malahym ýokary gitýär-de şo tada. Kemal Ýolmaň öýünde. Besteni pol. Berekella. Besteni pol ýohada. Dogry şon düýbünden gitýär. Şo tada ýekşenbe günleri Äwwel sop ta se bäde zora çedim ba. O ptadaki şo en şo bernama Biraz fark bilen, ýene şol penşenbe gün bolýar. Oňşadan hanabadalary, zatlary, oglan-uşagy hewes etdirmeklik gerek. Ýene şol şowga mindirmeklik gerek. Zoruň işi däl-de, bir ömür başga bir muhitde ýaşap, başga bir zatda ýaşapdyr, indi garar ki şo hijaba gelsin, ýüzüni örtmäge gelsin, deskeş geýmäge gelsin, mährem, namährem raýat etýän bolsun, umuman bu zatlar biziň türkmeniňde ýok zatda. Oň şo zatda geljek bolsa, şoň ýoly näme? Şuly öz Zenana bolup öldüren tälim alypda, şoň fehmi derki bineşi imany gabylanmaly. Bu zoruň işi däl bi. Bu urşuň işi däl, dawaň işi däl. Urş dawa ol ahyrda urşsaň urşarsyň. Bu näçe ýyl heni şuňa zähmet çekmeklik gerek. Alakanyň bolýan zat däl bi. Bu birde inşallah Şu erteden melek üç günlügimiz başlaýar. Erteden melek ýolumyz halýanda şol sagat 8 bolar, 9 bolar şonda bir gep başlaýar. Ta juma soba çenli. Her ne kadar özüňe magdur bolsa başlasaň üç gün kamyl geliň. Beter peýdaly zat. Ondaky bak gawulyk baş ýere tapylmaýar. Ondaky bak nuraniýet baş ýere tapylmaýar. Şo beter bir gerekli zat ýani. Biziň kuwwaty imanymyzy, ahlagymyzy, reftarymyzy, kerdarymyzy gaty bir mänewiýete salýan zat. Şo daýy hemmejen şoňa çagyrýan inşallah taala. Gelseňiz kän peýdalanarsyňyz. Bu birde wede hemişe geleňizde namaz gijä galsaňyz şo aşak köýde şol otagda okaýan walla. Indi otag giňeldi elhamdülillah bilýän. Aňyrdan gelşiňde bu eýäniň gijä galyp gelýärler bolýar da bilýän. Şonda namaz hem ahyr üç rekat oturyp wajyp eger jelesen gijä galjak bolsaňyz ony ahyr wagta goýaň öýde okaýarsyňyz inşallah taala. Jelesine inşallah taala galmaň. Şu suratny Allah taala bize towfik bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.